Gel. Muratjan. Oý, salowmaleýkim agam. Waleýkim salam. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Hoş geldiňiz agam. Näl injik? Gowmy ýagdaýlar? Şulardan okadaly. Oturyň, oturyň. Auksion täze geldi. Oturyň, oturyň, tüweleme. Hoş geldiňiz, hoş geldiň. Turist wiza bilen geldiňmi? Hawa. Tüweleme. Tüweleme, hoş geldiň injik. Okuwa ýerleşdireli. Ýerleşdireliň agam. Näl beýleki ogluňyz okaýarmy? Hä, olam nesip edenden Hudaýa şükür. Haýdap ýör. Tüweleme, tüweleme. Bir Näme okuwa giresi gelýär? Näme okuw okasyň gelýär injik? Aý, men-ä doktorçylyk okasym gelýär. Doktorçylyk? Doktorçylyk. Sen mala seredibileňok adamlara näde sertjek ogly? Ýok, oba tow. Men doktor diýen, mal doktor diýen, adam doktor diýemok-a. Mal doktor okajaň. Bolýar, bar. Men adam doktor diýýärmkä diýip. Okadarys, okadarys. Beýleki ogluňyz däldi. Gowumy? Ol elbetde, Hudaýa şükür okap ýör. Nesip bolsa bunam oň yzyndan ýetişdireris we bulam nesip bolsa üç-dört ýyldan soň Allanyň izni bilen kostýum-barak däl-de, ignejik bilen malaň yzyndan kowalar nesip bolsa. Inşallah, inşallah. Adam edeli şundan bir. Edeliň agam. Bilýäňiz ylymyň Hawa. Bilýäňiz ylymyň we bilimiň adresi Alajym danyşmanlyk her kime ynamly çözgüt. Inşallah. Baş üstüne bekleýäs agam. Sag boluň. Saglykda görşeliň. Ertir onda start gelersiň ogul. Bolýar. Nesip bolsa. Sag boluň.